Hemmäňize salam nähili ýagdaýlaryňyz? Şu köýnek bilen şu ýalyk gelişdimi meselem? Gelişenok. Şeýle dämi? Biz ýaradylana ýaranmak üçin gelmedik. TikTokda soňky goýan postuma Selbi bu gelişmändir, Selbi gelişýändir öýdýäňmi? Ýa men şu güne çenli bir zat maňa gelişýärmikä diýip ýaşamadymmy? Maňa nähili gowy bolsa şon ýaly ýaşadym. Allaha şükür hemmäňize-de şeýdip ýaşamagy maslahat berýän sebäbi uzak ýaşarsyňyz we garramarsyňyz. Bagtly bolarsyňyz esasy zat. Özgürlik, ruhuňyzy has rahat duýuň. Has swobodny duýuň. Freedom. Komnata girip ýöräp gelýärkäm ätläp geçenimi üns berdiňizmi? Şon ýaly bardak komnat şu wagt. We ýygnamana hiç hili wagt ýok. Gaýrat ediň. Hiç bir zat siziň rahatlygyňyzy bozmagyna ýol bermäň. Rahat ýaşaň. Huzurda ýaşaň. Üstüňden günüň ysy gelse-de, günüň ysy gelse-de rahatsyz bolma. Näme bar? Suw bar. Näme bar? Ýagny şo günüň ysy, şu yssylygam seniň nastroýeniýaňy bozmaga ýol bermeli däldir, karoç. Düşündirip bildimmi? Ýaňja gowy söz aýtdym. Ýaradylana ýaranmak üçin gelmedik. Ýaradana ýaranmaly esasy. Janyňyz sag bolsun, işiňiz ugruna bolsun. Allah ýüregiňize rahatlyk bersin. Instagramdaky podpisçikler, meselem podpisasiýa edýänler, hakykatdanam Selbini gowy görüp podpisasiýa edýänler känmikä diýýän. Ýigrenip podpisasiýa edýänlerde. Tiktokda welini rekomendasiýa oklaýar we halaýan halamaýan diňlemek zorunda kalýar we diňleýärler we şular ýaly gowy däl hatlar ýazýarlar. A maňa bildirýän ýeri ýok. Ýazyň. Siz bolgusyz kommentariýa ýazýaňyz-a. Wideo prosmotr uçýar, aýdymlary has köp adamlaryň diňlemegine sebäp bolýanyňyz üçin men size Minnetdarlygymy bildirýän mähriban içigarajyklar. Ýitirerin özüm gül ýüzüň görmesem. Sesim ýada birazjyk entek aýdyp bilemok. Biraz ýaramok. Aýdymy Yhlasjana minnetdarlygymy bildirýän. Yhlasjan ýazyp berdi Oguljan bilen Berdi üçin. Ýaşlar bagtly boluň. Allajan sizi göremde Ýüregim şeýle bir söýgüden doldy. Söýgiňiz baky bolsun ýaşlar. Bagtly boluň Allajan arzuwlaryňyz hasyl bolsun inşallah bäbek toýuňyza baraýly. Plan zat gelişenok Selbi diýseler bar adam pahyr bir işlänem edýär bilýäňmi. Ejiz şon ýaly adamlaram bar. Nähili ýagdaýlaň? Gowumy? Öý-içeri gowumy? Insta sahypamdaky dostlar meni tanaýarlar ýöne tiktokdakylaň hemmesi bilenok Selbi nähili Selbiň adamçylygy nähili Selbi nähili geýinýär Selbiň başyndan nämeler geçýär umuman enşallah hemme zat gowy bolar özüňize gowy serediň ne gorüýte Lübite drug druga lübite sebe berigite sebe uwidimse. Hello. Haladyňyzmy bu zynjyryny hem-de bilezigimi? Mahy Taba. Thank you bajym. Meni haladym. Hello arkadaşlar ben neredeyim? Ben çay restorandayım. Hemmämiz çay restoranda. Entek açylyşy bolanok. Inşallah 29-na öýdýän açylyşlary. Onam paýlaşaryn. Çaý içmäne geldim. Haladyňyzmy ýöne? Häzir görkezeýin adyny. Adyny görkezeýin. Çaý restoranda gawunam bar. Hytaýdan her hili çaýlaram gelýär hä? Ýetip gelýär. Umuman gowy menýular goýjak diýdi. Semretmeýän iýeňde pizzalar.